şeydi. Wata musulman dogalım zaman olup dikkat edin. Özüň meni ehdet. Her form gaharın geltin. Her näçe narahat bolsaň, şol bolumsyzy kefe agyňyza alma. Şu talak diýen zady be hiç olman diliňizde alma. Şu bir tehlikeli hatta. Bu kät ýalňyşlyk bolýar, sen basaňdan sonra dogurlap bolana. Şuna barmaň, sen gaharın gelýär, parça belle, kunnu belle, hat içiňe de dekmeci dew. Şeýdämi? Men aşy daýmyar bolsa peşi dew. Bulatın nemetine gaharın adam burada etýärdi, emma şu kefe barmalydan, şu kefe bardan, sonra men izin zoran pa ahuna dip elma çermewati, tiflap ahuna buradan, ahuna tada kıyamatyny ýakmada barahim, elinden gelýän iş ýok ýani şoň hakynda. Otam şu taýda musulman doguldum, şu datlary inşallah taala ömründen rahat etdik, beter gawlyk bolar.